Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Un çörek yetmezçiligi dowam edýär. Täze bolşan videoda nowata garaşýan ýüzlerçe adam görkezilýär. Türkmenistanyň dürli künjeklerini çörek we un gytçylygy dowam edýär. 4-nji oktýabrda Azatlygyň daşowuzdaky çeşmeti howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gezginlik şertlerini welaýatyň etraplarynyň birine çörek we un satylýan dukanyň öňünde dören nowatdan video ýazgy uratdy. Videoda dükanyň öňünde dören ýüzlerçe adamlyk nowat görkezilýär. Çeşmämiz videoda görkezilýän adamlaryň çörek we un satyn almak üçin dükanyň öňüne garaşýan adamlardygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä goh galmagyly nowat 600-700 töweregi adamdan ibarat bolup oňa dürli ýaşdaky adamlar gatnaşýar. Goh galmagylyň arasyndan un çörek ýetämegi mümkin diýen sözleri eşitmek bolýar. Bu gurrunlardan ma'lum bolşy ýaly şeýle hem habarçynyň tasdiklamagyna görä adamlar umyt bilen ýöne şol bir wagtyň özüne galy goplanmak bilen un çörek nowatyna garaşýar. Azatlyk Radiosu bu nowata gatnaşan bir ýaşaýjydan interwiu almagy başardy. İrertirden öýlen sagat 4-e çenli garaşdym. Her ele 3 buhankadan satýarlar. Un satyn alan adam barada häzirlikçe eşitmedim. Un yetmezçilik edýär diýip Azatlygyň gurrundaş aýtdy. Ol hususy dükanyna bir çöregiň 5 manada satylýanlygyny habar berdi. Gurrundaşymyz un almak üçin döwlet idaralaryndan talon alýan adamlara da özüniň şaýat bolanlygyny belledi. Video ýazgyda adamlaryň öz ara gurrungyny polisiýa çağırjak diýerler diýen sözleri eşdilýär. Yani bizi çağıracak tutuyorlar. Bize geleyim bari. Azatlygyň ýurt içindäki habarçylarynyň sözlerine görä ýurduň azyk haryt dukanlarynyň öňünde hemde beýleki döwlet edaralarynyň öňünde döreýän nowatlara köplenç halatda güýç gurluklary gödegçilik edýär. 3-nji oktýabrda Azatlygyň paýtagtly habarçysy Aşgabatdaky bir bankyň şahamçasyna degişli bankomatlaryň öňünde dören takminan 200 töweregi adamlyk nowat barada habar berdi. Bankomat nowatyna garaşýan adamlaryň käbirleri öz aralaryna dawalaşdy. Bankyň jogapkar işgärleri polisiýa gurluklaryndan kömek soran soň olar bankyň şahamçasyna gelip tertip düzgüne gödegçilik etdi. Azatlygyň daşowuzdaky habarçysy bugünkü videoda görkezilýän çörek nowatyna polisiýanyň hemde arçynlygyň işgärleriniň gödegçilik edenligini habar berdi. Adamlar nowaty gödegçilik edýän arçyny we polisiýanyň 2 işgärini urup goýup goýberdiler. Myhymanyň işgärleri bolsa ýakalaşýan adamlaryň goloýuna da baryp bilmäni ulaglaryna minip gaçyp gutuldylar diýip çeşme aýtdy. Adamlar gahar bilen arkada halkyny ekläp bilmeýän bolsa işden gitsin diýip organ işgärleriniň ýüzüne aýdyp başladylar diýip habarçy nowata garaşýan adamlaryň sözlerini getirdi. Türkmenistanyň köpçülikleýin media we metbuat serişdelerine ýurdun prezidentine arkada tituly bilen ýüzlenýär. Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri 1-nji oktýabrda Daşowuz welaýatynyň Göýrogly etrabyna ýerleşýän bir azyk dükanyň öňünde dören başga bir un nowaty barada habar berdi. Neşriň makala bilen birlikde çap eden suratyny dükanyň daşky howlusynda nowaty duran onlarça adamy synasa bolýar. Makalada un nowatyna garaşýanlaryň öz aralaryny şeýlede dükanyň söwdegärleri bilen häli şini dawa jenjelleriň ýüze çykýanlygy bellenilýär. Ýatydyp geçdik 15-nji sentýabrda Azatlygyň ýurt içindäki çeşmeti Daşowuzyň un zawodyny degişli çörek dükanylarynyň biriniň öňündäki nowatdan video ýazgy uratdy. Onda nowata garaşýan adamlar dükanyň işgärine nägilelik bildirýär. Videonyň Azatlykda çap edilmeginden bir näçe güni geçenden soň Daşowuzyň howpsuzlyk gurluklary nowata gatnaşan şol adamlary soraga çekdi. Bu barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy maglumat berdi. Soraga çekilenler barada Türkmenistanyň howpsuzlyk edaralarynyň kommentariýa almak mümkin näl. 14-nji sentýabrda Daşowuzda başga bir dükanyň öňünde dören çörek nowatyna ýakalaşyk bolup, onda adamlar 4 ýyl ýaşlusynyň çöregi bir nowat almak synaşygyny ýyda serpikdirdi. Türkmenistanyň döwlet ýetirigine habar serişdelerine bular barada maglumat berilmeýär. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Gadyrly dinleyijiler, Azatlyk Radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyna siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz.
Gepli yer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky çeşmeleri ýurta awtolog ýangyjynyň gymmatlamagyna garaşylýandygyny habar berýärkä, Türkmenistanyň ýarym resmi habar agentlikleri bu maglumatlary ret edip makala çap edýärler. Yarım resmi Türkmen portal habar agentligi Türkmenistanda benzinin gymmatlyjygy hakyndaky myşmyşlar yalan bolup çykdy diýip 4-nji oktýabrda makala çap etdi. Bu habar agentligi Türkmen Newit önümleri döwlet kompaniýasynyň resmiýetine salgylanyp şeýle ýazýar. Türkmenistanda newit önümleriniň hususanda benzinin we dizeliň dürli markalarynyň bahasyny galdyrmagyň planlaşdyrylýanlygy hakyndaky informasiýa hakykat däl diýip maglumatda Türkmen Newit önümleri kompaniýasynyň başlygynyň orunbasary Gurban Murat Saparow çetirlenýär. 4-nji oktýabrda Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky çeşmeleri käbir vilayet resmiýetlerine salgylanmak bilen ýurtda benzinin gymmatlamagyna garaşylýanlygyny habar beripdi. Benzinin bahasynyň 2 hassa galmagy mümkin. A95 markaly benzinin 1 litriniň bahasy 1,5 manatdan 3 manada ýeter. A80 markaly benzinin 1 litri 1 manat 20 teňeden 2,5 manada çynly gymmatlar diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy bilen gizlenlik şertlerinde söhbetdeş bolan Balkan vilayatyndaky resmi aýtdy. Türkmen portal nesriniň maglumatyna görä, Türkmen Newit önümleriniň resmiýeti Saparowyň agzan dizel ýangyjynyň gymmatlamagy bilen bagly planlar Azatlyk Radiosyna ma'lum bolmandy. Çeşmelerimiz dizel ýangyjynyň gymmatlamagyny agzamandy. Azatlyk Radiosu Türkmenistandaky öz çeşmeleriniň howpsuzlygyny öpçün etmek maksady bilen olaryň atlaryny agzamakdan saklanýar we olaryň gizlenlik şertini doly berýär. Türkmen portal nesri benzinin gymmatlamagynyň garaşylýanlygy hakynda habar berýän saytlaryň öz maglumatlaryny tasdikladyp bilmänligini belliýär. We şonuň üçin özüniň kompetent organlaryna ýüz tutanlygyny ýazýar. Azatlyk Radiosu dogrudan öz çeşmeleriniň beren maglumatlaryny türkmen häkimetlerinden resmi derejede tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Sebäbi olar azatlyk bilen gepleşmekden ýüz öwrýärler we özlerine berilýän soraglary jogapsyz galdyrýarlar. 5-nji oktýabrda Azatlyk Radiosu Türkmen Newit önümleriniň başlygynyň orunbasary Gurban Murat Saparowyň özü bilen habarlaşmaga synançdy. Türkmen Newit önümleri guramasy bilen telefon arkaly habarlaşma üçin el ýeterli ýeketek edarasynyň hil gullugy anyklandy. Bu ýerde baş edaranyň ýol başçylary şol sanda Saparow bilen gepleşmek üçin mümkinçilik döretmegi wada berdiler. Emma gaýtadan jaň etmegi soradylar we soň jogap bermediler. Şol wagtda Türkmen portalynyň habar berişi ýaly Gurban Murat Saparow benzinin gymmatlamagy bilen bagly maglumatlaryň döremeginiň düýp sebäplerini hut özüniň anyklajagyny wada beripdir. Upravleniýanyň ýol başçysy eger şeýle yalan maglumatlary ýaýradýan taraplar aýdan zatlaryna haýsy da bolsa subutnamalary berseler, şeýle nädogry maglumatlaryň döremegine sebäp bolup biljek zatlaryň anygyna hut özüniň ýetjekdigini aýtdy diýip Türkmen portal 4-nji oktýabrda çap eden maglumatynda bellidi. Türkmen portalyň çetirlen bu resmiýeti Azatlyk Radiosyna gepleşmek üçin el ýeterli bolmasa da, onuň azatlygyň adyna aýdan we Türkmen portal nesriniň maglumatynda çetirlenen gödek sözleri makaladan aýrylypdyr. Saparowyň benzinin gymmatlamagyna garaşylýanlygy baradaky maglumatlary ret edip çap eden maglumatynda ýurdun ykdysadyýety üçin strategik we duýguly haritlaryň bahalaryny galdyrmak boýunça kararlaryň birden kabul edilmeýänligini belläpdir. Ýatlasak Türkmenistanda benzinin bahasy soňky 10 ýyla golay wagtyň dowamynda ençeme gedek we ençeme etse gymmatlapdy. Emma bu arada ne öňünden ne de soňundan halka habar berilipdi. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 2007-nji ýylda häkimet başyna geçen wadyna ýurdun ilaty üçin belli bir möçberde muht benzin beripdi. Emma şonda satywdaky benzinin bahasy 8 etse gymmatladylypdy. Benzin muhtçylygy 2014-nji ýylda ýatyryldy. Türkmenistanda benzinin bahasy soňky ýylda şu ýylyň fevral aýynda 50% gymmatlapdy. Şonda benzinin gymmatlamagyndan soň ýurtda ýangy çykytçylygy döräpdi. Jemgyýetçilik transportynyň we hususy taksileriň bahasy ýokarlanypdy. Azatlyk Radiosynyň azathabar.com seýledi Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlary hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin iPhone 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psiphone3.com web saýtyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. iPhone 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psiphone3.com web saýtyndan täzelep durmagy unutma.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Efirde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Türkmen prezidenti köpçüliklerin media serişdelerini ösdürmäge goşan ulu goşandy üçin sylaglany. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatlaryna görä düýün 4-nji oktýabrda Adia Ýuwaşman teleradio gepleşikler birleşiginiň baş assambleýasynyň 55-nji mejlisi Aşgabatda öz işine başlady. Neşriň maglumatyna görä Adia Ýuwaşman teleradio gepleşikler birleşigi Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow sebitde köpçüliklerin habar beriş serişdeleriniň ösdürilmegine goşan ulu goşandy çüýnýän guwahat bayrak hemde ýadygärlik nyşany bilen sylaglady. Bayrak gowuşurmak dabarasyna çykyş eden birleşigiň baş sekretary Jawat Motagi forumuň Aşgabatda geçirilmegi bilen bagly Türkmen prezidentine minnetdarlyk sözlerini aýdypdyr. Türkmen prezidenti öz çykyşyny bu bayragyň gowuşturulmagyny ýurtda media ulgamyna alınıp barlýanyny aýdylýan işleriň halkara derejede ikrar edilmegi hökmüne tesbirläpdir. Beýleki bir tarapdan dürli halkara hukuk guramalary ýyllaryň dowamyna Türkmenistany media we medeniýet azatlygynyň ýagdaýynyň gözgüýünidigini aýdyp gelýär. Düýbi Parisde ýerleşen terhetsiz reportýorlar guramasy dünýäde medeniýet azatlygynyň ýagdaýy boýunça ýaradan soňky ýyllyk hasabatyna 2018-nji ýylda Türkmenistany 180 ýurduň arasyna 178-nji orunna ýerleşdirdi. Maglumat azatlygyna syn berýän gurama Türkmenistana bagyşlanan sahypasyny ýurduň maglumat atmosferasyny dyngysyz giňeýän gara girdap häsiýetlendirdi. 2-nji awgustda açyk jemgyýet guramasy maglumat çap edip Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary komitetiniň jurnalist Oğul Sapar Muradowanyň tutdawlukdaky ölümünden Türkmen hökümetiniň jogapkärdigini anyklandygyny habar berdi. Türkmen hökümeti media serişdeleriniň ählisine gödäwçilik edýär. Ýurduň çäkli internet ulanjylary diňe berk senzurudan geçirilip süzülip sykalan internet torlaryndan peýdalanyp bilýärler. Ýöne bu ýagdaý arkadag diýilip tanalýan prezident Gurbanuly Berdimuhammedow kanagatlandyrmaýar. Ýurtda gezginlik şertlerine daşary ýurtlaryň media guramalaryna işleýän az sanly jurnalistleri gorkutmak işleri dowam edýär. Soňky ýyllarda jurnalistler tutsak edildi, gynaldy, fizik hüjümlere sedawar edildi ýa-da işlerini bet etmäge mejbur edildi diýilip serhetsiz reportýorlaryň soňky hasabatyny aýdylýar. Adia Ýuwaşman teleradio gepleşikler birleşigi Türkmen prezidentini media ulgamyna goşan goşandy çüýnýän sylagy bilen sylaglandan soňra Azatlyk Radiosy 5-nji oktýabrda birleşigiň Kuala Lumpurdaky baş binasyndan sylagy bilen bagly kommentariýa sorady. Birleşigiň jogapkär işgäri özleriniň bu meselede kommentariýa berip bilmeýänliklerini aýdyp, tesbir boýunça birleşigiň baş sekretary bilen habarlaşmagy maslahat berdi. Agzalyan teleradio gepleşikler birleşiginiň baş sekretary Azatlyk Radiosynyň sylagy bilen bagly kommentariýa haýyş edip, elektron hat arkaly özüne uradan habaryna heniz jogap bermedi. Türkmenistanyň Azat Ýewropa Azatlyk Radiosy bilen ilteşikli jurnalistler we olaryň maşgala agdalary 10 ýyllyklaryň dowamyny hüjümlere, zorluklary we tutsak edilmeleri sedawar boldy. Freedom House guramasynyň 2017-nji ýyl üçin medeniýet azatlygy boýunça çap eden hasabatyna Türkmenistan medeniýet azatlygyny dünýäde iň yaramazlykly demirgazy Koreýa bilen deňleşdirilýär. 2014-2015-nji ýyllar aralygynda Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň türkmen gullugy hökümetiň howandarlygyna amalaşdyrylan ýygyderli hemde sistematik gorkutma kampaniýalary sebäpli özüniň habarçylarynyň ýarysyny ýitirdi diýip Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň resmiýetleri 9-njy awgustda maglumat ýaýratdy. Türkmen medeniýeti prezidentiň täze sylagy bilen bagly ýaýradan habaryny ýurtdaky media ulgamyna gazanyldy diýilýän ösüşlere ulgamyň maddi enjamlaryň binýadynyň täzelenmegini, Türkmen älim 52 milli aragatnaşyk hemrasynyň uçurulmagyny we beýlekleri mysal edip görkezýär. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýew dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Balkan vilayaty ýurtda giňden dowam edýän paxtaýym kampaniýasyna gatnaşmaýar. Soňky 6 ýylyň dowamynda bu regionda paxta derek şugundur ekilýär. Şu günler vilayatyň döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri şugundur önümçiligine köpçüliklerin çekilýärler. Käbir maglumatlara görä ekin meýdanlarynda işlemek islemedik. Büdjet işgärleriniň pul tölemäge mezur edilýänligi aýdylýar. Biz bu barada has çekmejek maglumat bermegi sorap Türkmenistanly Sençe Amanmurat Bogaýewa ýüzlendik.
Aman burada şuunlar Türkmenistan'ın berek vilayetlerinde giyinden geçen paxta yığım kampanyasının dowamında bolşaly Balkan vilayetinde döwlet edaralarynyň işgärleriniň şuundur yığma işlerine köpçülikliň çekilýänligi barada maglumatlar var. Bu işlere haýty edaralaryň işgärleri çekilýärler we olar nähili işleri berdi edýärler. Vilayette ekilýän şuundur hasylyny ýygmagy esasan şäher ýerlerinde ýerleşýän edara kärhanalaryň işgärleri çekilýärler. Bular hakynda medeni aň bilim edaralarynyň ýa-da olmasy beýleki senat kärhanalarynyň ýolbaşçylaryna vilayet häkimliginde çagyryp ýürüýte görkezme berýärler. Plan adam şuundur ýygmagy plan şoğulluk kömek etmäge gitmeli diýýärler. Pul tölenmeýär. Oňa derek şol işlere çekilýän adamlaryň özleri pul töleýärler. Vilayet häkimligine çagyrylan ýolbaşça egerde adamlaryňyz bir meýdana gidip meýdan şertlerini uçurlap ýaşamagy kyn bolsalar, onu edaraňyzda näçe adam işleýän bolsa adam başyna 20 manatdan pul toplap 3 ýylyň dowamında vilayet häkimligine tapşyryň diýip aýdylýar. Hem de şol ýygnanan pullaryň şuundur ekilen etraplaryň daýhan birleşiklerine eltirip beriljekdigi, daýhan birleşikleriniň bolsa ol puly şuunlary ýygnaýan esasen ýurdun beýlek vilayetlerinden gelip gullukçy bolup işleýän adamlara zähmet hak hökmünde törünjekdigini aýdýarlar. Aman burada büdjet işgärleriniň owa hududy işlerini hususanda şuundur ýygma işlerine çekilmegine nähili zerurlyk var. Balkan vilayetiniň kärendeçileri we owa zähmetkeşleri bu işi ödüwüji bilen ýerine bilmeýärmi? Ýok, şeýletmäge edil barkanly kärendeçileriň daýhanlaryň özleriniň mümkinçiligi juda çäkli sebäbi şuundur ortaça 4000 hektar meýdan ekilýär. Balkan vilayeti bolsa ilatyň iň az ýaşaýan vilayet hesaplanýar ýurtdan. Şo daýhanlaryň da ekilýän meýdan uly, işçi güýji az, şol üçin edil şol kärendeçiniň özüniň hasyly dolýygyna mümkinçiligi juda çäkli. Aman burada şuundur hasylynyň şu ýylky plany näçe we şol planyň häzirçenliği ne derejede bir zädlendigi barada resmi sanlar berilýärmi? Ýok, şeýle berilenok göne şol bir ýagdaý bolýan bar ýetişdirilen şuundur hasylynyň orta hasap bilen 25-30% öz-özünden zaýlanyp harap bolýar. Oňa da sebäp bolýan zat Balkan vilayetiniň özüniň territoriýasyna şuundur täzeden işläp gant çykarýan fabrika ýok. Şol üçin 850-900 kilometr daşlykda ýerleşýän Mar vilayetina awtologlar bilen çekilýär. Şo ýolda şuunduryň belli bir bölegi zaýlanýar. Aman burada hasyl ýetkisi kimin hasabyna dolýar? Hasyl ýetkisiniň özüne dolmak hakynda gurrun emedilenok. Ol diňe şol barada nähili haýfagramda şuundur kabul edilen bolsa onu kärenneçe şol agramdaky şuunduryň bahasy berilýär. O ýolda itýän hasyl ýetkisi o daýhanyň dawan adamynyň regan bolmagy hakynda arad edilmeýär. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjaklygyna kepillik etýäris. Gepler Adatlyk radiosu. Eferde habarlar gündelik bilen men Şaýmerdan oğlu Murady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynyň 5 etrafynda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk barýar. Awgan güýçleriniň hawa zarbasynda 30 goly jeňçi helak bolupdyr. Awgan armiýasynyň 209 Şahin adly harby diwiziýasynyň matbuat wekili Muhammed Hanip Rizai Faryab welaýatynda jeňçileriň bir harby merkezine hawa zarbasynyň urulandygyny aýtdy. Onuň netijesinde jeňçileriň 5 komandiriniň öldürilendigini Rizai belledi. Kötakala adly sebepden jeňçiler goýulyp çykarylypdyr. Şibagtu adly sebeptem jeňçilerden arasalandy. Garaşaýhy adly ýerden hem jeňçiler ide çekilmäge mejbur boldy. Çaknaşykda onlarca jeňçi öldü. Awgan güýçlerine ziyan yetmedi diýip Rizai aýdýar. Karargah düşman tasbit şud. Fermanda Şerif ve Ecmal kuşta şudan. Mulla Yar Muhammed Bismillah.
Paryap vilayatında şay yolları da jeňçiler waham salýar. Jeňçiler elektrik geçirjisine hem izgiderli zeper ýetirýär. Vilayatyň Hoca Seviz Poş adly etrabynyň hakimi Abdulsalam Nezhatyň Azatlyk radiosyna aýdyşyça jeňçiler ýollara we ýollagçylara hopawandyrýar. Jeňçileriň arasynda daşary ýurtly militallaram bar. Halk gorkuda ýaşaýar. Jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmegi gözüňde tutýar. Uruş bolanda elektrik tugum kesilýär diýip hakim aýtdy. Sadaka tabi bor, kumardımda korkuşu bu. Şu mantıqalarını ameliyat kılmaktadır. Hoca kuşluğum kegen Özbekistan'ın bu dergiriyonu şu zadı kur. Basra kata buladı. Bu ulat spor yokken. Paryap vilayatynyň vilayat geňeşiniň agzasy deputat Ak Muhammed Nuriň aýdyşyna garanda Hoca Seviz Poş we Şerintegap adly etraplara jeňçiler hüjum edipdir. Ýöne jeňçileriň hüjumy ýzyna serpikdirilipdir. Iki etrabyň merkezi sinmakdan gutaryldy diýip deputat aýdýar. Vilayat Paryapyň Hoca Seviz Poş diýen etraf hakimliginiň özüne we komandanlygyna yaragly hemlany ediben başlady bular. Tazlykyda düşmän arka serpikdi. Hoca Seviz Poş uluswallaryň şu sukut bolması ihtimali bir näse köşeşdi-de. Şerintegap we Hoca Seviz Poş ikisi hem muhalifin döwletiň şuna hemle etseler o. Paryap vilayatynyň yerli geňeşiniň böleki bir agzasy deputat Seyit Abdulbaqy Haşimi Türkmenowgan serhedinde de jeňçileriň hereket edýänyny bildirdi. Jeňçileriň umumy gatnaw ýoly esasen Türkmenowgan serhediniň Awganistan tarapydyr diýip deputat Seyit Abdulbaqy Haşimi aýdýar. DAEŞ'e koşulgan güçleri var. DAEŞ'i Türkmen-Afgan çevresi uşelerden şulany bazı tacizatı, böyle bar harekatı var. Şu raptamat yolları serhaddan. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýyzarlar. Gepler Azatlyk radiosy. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip oturýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.